Salam hormatly iyildeşler. Gözlegler ve açışlar adlı gepleşimize hoş geldiniz. Bugün stüdyamızda hemişeki siyalı mehmanımız var. Batır, stüdyamıza hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bugün biz maşgala barada gürrün ederiz. Gelin ilki bilen Huday maşgala barada nähili planı barlığı hakkında mukaddes kitaptan okap geçelim. Tevrat kitabına gelip çıkış 1. babın 27-28. ayatlarında şeýle yazılan. Şeýdip Huday öz keşbine insanı yarattı. Hawa, Huday olar öz keşbine yarattı. Olar erkek ve ayal edip yarattı. Huday erkege ve ayalı örňäp köpelip yer yüzünü doldurun ve ona eýeçilik edin. Balıkların, kuşların ve yeryüzündeki hareket ediyen bütün candarların üstünden hüküm sürün deyip pata verdi. İlki başta Huday erkeği ve ayalı öz keşbine yarattı ve onları er ve ayal edip birleştirdi. Batır, siz näme görün berip bilýärsiniz bu ayatlara bakıp? Bu ayatlara esaslansak, ilki başta yaratılışta Huday Adam ata bilen Hawa eneni erkek ve ayal edip yarattı. Başkaça aytsak, maşgala diýen sözün özü, esası, ilkinci maşgala Huday tarafından planlaştırıldı ve yaratıldı ve döredildi. Doğru. Maşgala diýen söz göz başını Adam ata bilen Hawa eneden alıp gelýär. Bugün bizim günümüze çenle maşgala diyen düşünce var. Näme üçin Huday planlaştırdı? Näme üçin ilkinci maşgalanı Huday döretdi? Döretmekte Hudaýyň maksadı nämedi? Bu zatlar gaty hayran galdyran zatlar. Huday go maksat bilen, go islek bilen olary döretdi diýip pikir edýän, maşgalany döretdi ilki başta. Seret sagdyn maşgala gatnaşy Hudaý üçin gaty wajypdy. Maşgala bolmazdan köpeliş näme etmezdi? Bolmazdı. Maşgalasız olar birlikte bolup bilmezdiler. Adam ata bilen Hawa ene hemişe nämeni yekeligi duyardylar. Yadyňa düşýän bolsa, haçanda ähli yer yüzündäki candarları, suwdaky balıkları, gökteki kuşları, bütün alem jahanı yaradan wagtynda iň soňunda Huday Adamy yaratdy. Emma Adam ähli yaradylışyň içinden özüne meňzeş kimdir birine näme etmedi, tapıp bilmedi. Yok. Tapıp bilmeýänligi üçin Huday Adam üçin munyň nähili ýeke bolmagyň o däldigini görenligi üçin ve Hudaýyň maksadı Hudaýyň maksadyna, öňden belläň maksadyna Adam atanyň öz yekelikde yetip bilmänligi üçin oňa ýarym bölegi, ýagny onuň ýan ýoldaşy ayaly edip Hawa eneni yaratdy. Yaradanda da Hudaý näme diýdi? Köpeliň ve bütün yaradylışyň üstünde näme edin? Höküm sürün ve eýeleň siz näme yaradylışyň täci. Adam ata bilen Hawa ene köpelip bütün erem bagyny, yani bütün alem jahanı öz nesilleri bilen doldurmalydylar. Ve ýanky aýdyşymyz ýaly höküm sürüp oňa gözegçilik etmelidiler. Ine şol maksat üçin Hudaý ilkinji maşgalany döretdi. Hudaý muny planlaşdyrdy, Hudaý esaslandyrdy. Doğru. Yine de maşgala barada bir zat aýtsa bolýar şu taýda. Maşgalany näme üçin Hudaý yaratdy? Maşgala şol günden başlap, şol ilkinji yaradylışdan başlap ta bizim döwrümüze çenle maşgala bu bütün cemgiýetiň esasy, sagdyn cemgiýetiň, ýagny esasy maşgaladan ibarat. Hawa
hiçbir millette, hiçbir halkta maşgala olmazdan köpelmeye, emele gelmeye. İlki başta maşgala emele geliyor, ondan son köpeliş ve milletler, halklar döreye. Doğru aydiyan. Sere sın ediyen olsan, tarih okan vaktimizde milletlen, halklan emele gelişi bir adımdan ne diye? Göz başını alıp gidiyor. Ve onun millet döreye, onun neslinden şeyle köpelip adamzat şeyle köpeliyor. Bu köpelmegi bilen bağlı zatta maşgala yine de esas olup duruyor. Başka taraftan seyretsen maşgala da her hili oluyor enecan. Sağdın maşgala deyip yani aydıp geçtim neme diyecek olayan. Eğer maşgala Hudayın isleyişi yağlı sağdın olsa, sağdın kurulan olsa onda ol şol cemiyetin esası ve şol cemiyetin gücüdür. Eğer maşgalalar sağdın bolmasa, Hudayın planlaştırışı yağlı bolmasa, onda ol halk ya da millet ya bir yurt olsun, onda ol güçlü olup bilmez. Yine sağdın maşgalanı, yani daşı gavalan, yani divar bilen tutulan şehir yağlı göz önüne getiriyorlar. Seret, misal için yönekey bir küçücük ovanı alalım. Şol ovada diyelim 300 tane maşgala var. 300 maşgala var. Eğer şol 300 maşgala sağdın ayaldan olan katnaşıkları sağdın, çağaları qovu terbiyelenen, biri-birine bolan hormatı, biri-birine bolan söygüsü, birligi bar olsa, şeyle güçlü maşgalalardan duran olsa, onda şol cemiyetin özü näme oluyor? Güçlü oluyor. Güçlü oluyor. Sonra adı hemişe yaxşılıkta tutuluyor. Adı yaxşılıkta tutuluyor ve güçlü oluyor. Hormata iyi oluyor. Hormata iyi oluyor. Nähili kıyınçılık başına geliversin, olur näme diyorlar? Şol kıyınçılığı yengip geçerler sebebi, olur maşgalada birlik var. Maşgala birligi bu güç. Bu ilki bilen yönekey bir maşgaladan başlaya, şeyle de bütün halkın, yurdun, milletin gücüne çelle ösüp biliyor. Eğer yankıyalı tersine görsek, bir ovada 300 maşgala olsun, onun yarısı maşgalada ayrılışan, çağalar yetim, erler bolmalısı yağlı değil, öz gücünün gayratını, neşe, arağı, bir topar ervetlige, ayalların bütün ne ilaç, ne meçeğini bilmeyen, onlar da ervet yollara gidip, bütünle maşgala, birligi, sağdınlığı, ağzı birligi bolmasa, onda ol cemiyet nähili olar? Güçsüz olar. Maşgala ocağı näme eder? Darga. Elbette. Ve şeyle maşgalalardan ibaret olan ova, güçsüz ova olar. Ya da şeyle maşgaladan ibaret olan millet ya da bütünle halk näme olar? Eciz olar. Hiçbir gorağı yok. Sebebi onların yani şehrin daşını korumak için yani büyük divarlar bilen kurşap alıyorlar. Köne vaqtda şehirler şeyle qoralayan eken düşmandan. Eğer maşgalalar sağdın bolmasa, onlarda birlik, ağzı birlik, söygü, birek birege olan hormat, şol esas bolmasa, onda yurdun özü qoralan değil. O cemiyet eciz oluyor. Doğru. Batır, men pikirimçe maşgala haçan şeyle güçlü oluyor, haçan da ol gücü nereden almalı? Eğer esası söygüde, hormatda kurulan olsa ve ilki bilene Hudaydan korkmaklıkta, Huday boyun bolmaklıkta kurulan olsa, onda güçlü olar. Çünkü Hudaydan hemişe sen söygü sorap, hormat ve boyun bolmaklık sorap alıp bilyen. Doğru. Yine de şu dayda haçan cemiyet yani maşgala diyen maşgala eciz oluyor. Maşgala ocağı haçan dargap yok oluyor. Haçan da olar Hudayın döreden, maşgala baradaki döreden düzgününe bozan vakti adamlar onda maşgala öz gücünü yitiriyor. Düzgün diyende go'ya atladıp geçtiğiniz şutayda. Huday tertipli Huday, tertipliliği söyleyen Huday, düzgünü var Hudayın
Hudayda. Men yadıma düşe zina etme, azgınlık etme deyip Huday buyruk veriye. Köplenç maşgalalan dargamağına zina, horluk, azgınlık sebep bolup duruyor. Bu arada da görün verseniz. Seret Hudayın düzgünü bozulan vaktinde maşgala ocağı dargaya. Hudayın düzgünü nähili? İlki bilen Hudayın düzgünü maşgalada her bir maşgala ağzasına öz rolunu, yerine getirmeler rolunu kesketleye. Misal üçün erkekler maşgalanın başı, qorağı, alada diyen, ayalını söyleyen, maşgala üçün kazanç edip pul getiriyen öye. Bütünle alan vaktinde erkeğin esası, yine de başka kən cevapkerçilikleri var. Ama esası cevapkerçilik ondan ibarat. Bu Hudayın koyan düzgünü. Entek ol varada yine de iciklep gürün ederiz. Şeyle de ayalın maşgala ocağını saklacak ayal. Ol erine boyun olup, erinin getiren kazancını doğru ulanıp, maşgalanın düğünü tutup, çağalara seyredip, erine hormat koyup, ona boyun olup, biri-birine vepalı olan vaatları. Eri de, ayalı da biri-birine hemişe vepalı, hiç haçan ikilik etmen, biri-birine hemişe doğru sözlep, yalan sözlemen, hemişe biri-birine olan ınam, bil bağlap bilse, biri-birine ınansa, biri-birine hemişe dostluklu, hormatlı katnaşık etse, onda buların hemmesi Huday tarafından kurulan düzgün, maşgala düzgünü. Eğer bu zatlar yok olsa, yankı aydıp geçişimiz yağlı, erkekler kellesine neyme gelse etse, bütün gücür gayratını, gücünü keyip sapa verse, ağzı kapalık bilen meşgullansa, yalan sözlese, zina etse, bir vepalık etse, ayallarım neyme? Beyle ere boyun olası gelmeye, onlar da boyun olmazak, kulak asmazak, erine hormat etmen, onlar da öz kellesine neyme gelse, ayallar da bir vepa olup biliyerler, onlar da boyun olmaz olup bilerler, onlar da maşgala ocağını değil de, maşgala ocağını kuryan değil de, maşgala ocağını dargadayan bolup biliyerler. Neticede Hudayın öňünden, yani Hudayın sözünde kurulan düzgünler var, maşgala arasında. Şolar düýbünden bozulan wagtynda onda maşgala ocağı dargap gidiyor, yok olup gidiyor. Ve şey dibem müňlerçe, milyonlarça adamlar häzir bizim günümüzde maşgala ocağını yitirip, maşgala birligini yitirip ejir çekýärler. Olan yankı akılsızlığı netijesinde, olaryň şeyle nä doğruluğunun günäsiniň netijesinde bir güne müňlerçe çağalar ejir çekýärler. Biz onu häzir daş döwregimizde görýäs. Doğru. Nähili kıyınçılıkların bardygyny. Batır, häzirki döwürde ne Hudaýyň buyruklary barada, ýa-da Hudaýyň maşgala emele getirmegi barada, gaty bu zatlar Hudaý barada ilki bilene adamlar oýlanýar maşgala gurmazyndan ozal. Gaty bu zatlar ýat bolan ýaly, köpleri nikany, ýani maşgalany başka yerlerde, öz maşgalasy däl, başka yerlerde gözläp, başka yerlerde başlaýarlar da. Yine de bir zada ünüs bereliň. Öý diýen wagtynda näme göz öňüne gelýär? Her bir maşgala bizim bilişimiz ýaly öýü var. Doğru değil mi? Öý diýen wagtynda näme göz öňünde tutulýar? Öý diýilende otaýda parahatlyk, şatlyk, gülki, hezil ýa-da rahatlyk duýulýan yer men göz öňüme getirýän öýde. Seret köp yerlerde biz adamlar şeyle pikir edýärler. Doğru aýdýan. Dynjalýan yer diýse. Dynjalýan yer bu hakyky öýüň bolmalysy. Yani Hudaý tarapyndan berilen öý maşgala ocağı şeyle.
Ama köplenç adamlar yanlış düşüncelerde yaşayarlar. Öy maşkala ocağı diyen vaktinde adamların göz önüne neme geliyor? Ullo kan bir gowu gurulan öy, jay. Onun içi de qımmat baha esbaplar bilen, ähli gerek olan zatlar bilen, iň soňky derejeli qımmat baha, täze çıkan zatlar bilen doldurmak, bütünle aydan wagtynda öy jaýyny şeýle gözel edip, köşk ýaly edip bejerýärler. Emma onun içindäki qımmat baha zatlar, öýüň guruluşy bolşy, ol entek öý diýilen manyny bermeýär. Ol bir jaý, ol bir öý dogry, emma ol entek maşkala ojagy däl. Maşkala ojagy ýanky seniň aýdyp geçişin ýaly her kim üçin azatlyk bar. Maşkala agzalarynyň her biri özüne azat duýýan. Olar her biri şol maşkalada azat pikirini beýan edip bilýän. Biri bilen gatnaşygy bar, birligi bar, bilelikde şatlanyp iýip içip bilýän ýeri. İçindäki duýgularyny biri bilen paýlaşyp bilýän ýeri. Biri-birine anamlı, biri-birine vepalı. Her kim özünü şeýle duyan wagtynda, ýene de maşkala ojagy. Bu her bir adam maşkala agza, şo taýda ýaşaýan maşkala agzasy özü rahatlyk alıp bilýän ýeri. İşte, okuw yerinde, daşarda adam hemişe ýadap gelip öz öýünde dynç alıp bilýän ýeri bu maşkala ojagydyr. Doğru. Emma gynansak da sen bize bir joran barada gürrüň beripdiň. Ýene de gürrüň berseň, ol ýanky biziň aýdanlarymyza dogry gelýän bir wakany sana gürrüň beripdi. Meniň bir joram bardy, ol daşar ýurtda işleýär. Ol bir baý maşgalada şeýle bir beýik gurulan köşk ýaly jaýda işleýän diýe gürrüň berende. Hyzmat edýän diýe. O jaýda hemme mümkinçilik, hemme taraplayın döredilipdir. Maşgalada aýala da, äri de hiç bir kıyınçılık yok. Emma şeýle beýik köşk ýaly jaýda diýe, bagyt yok diýe. Bagytsyz öý diýe. Ağlaya, beýle daşyndan seretseň gül ýalak, gözüň gidýän diýe. Emma içine girseň diýe, bagytsyz öý, bagyt yok ol jaýda diýe. Zatlar eşdemde men gaty gynandym. Doğrudan da köp halatlarda, köp ýagdaýlarda şeýle maşgalalaram bar. Jaýyny köşk ýaly gurýarlar, emma içinde bagtsyz, bagyt ýok öýde. Hatta sen gürrüň berdiň häzir ýadyma düşýär. Owadan kaşan gurulan beýik bir jaý, içinde ähli zady ýeterlik, näme iýse, näme geýse bar. Yani näle diýsem, ösen sivilizasiýada bar bolan ähli zatlar içinde gurulan we yerleşdirilen. Emma muňa seretmezden ol maşgalada ne şatlyk var, ne de birlik var, ne de bir maşgala ojagy var. O taýda maşgala agzalary bar, emma olar hatta biri bilen 5 minutda oturup gürleşmäne ýa-da bilelikde bir gowy gören naharyny bişirip, bilelikde şatlykda Hudaýa minnetdarlyk bildirip, iýip içip, ýagny iýip içmekde de bile gatnaşyk edip, ondan sonra bilelikde çay başynda gatnaşyk edip, biri-biriniň ýagdaýyny sorap, biri-biriniň ýagdaýy barada gyzyklanyp, çağalar ene atasy bilen, ene ata çağalar bilen umuman wagt geçirmeýän ýagdaýynda, onda muňa daşdan seretseň, bu bir maşgala meňzemeýär. Ýani biziň gürrüň edýän maşgala gymmatlygymys, maşgalanyň esasy, Hudaýyň goýan düzgüni, ýani Hudaýyň planlaşdyran maşgalasy ýok o taýda. Doğru. Hemme kim ýaşaýa, emma ýaşamaýan ýaly. Her kim öz gününe, her kim öz maksadyna, öz islegine göre, hatta iýip içende de her kim gelip öz içenle iýip içýär, olar hatta bir ýerde de oturup bir käse çay içip bilmeýär.
Ama daşından görsen maşkalı yağlı, ama o tayda maşkalı ocağı yok. Buna seyretmezden enecan, katma karşılıklı gürrün etsen, köp yerlerde men hayran kalıp seyredip sıyın eden maşkalılarım var. Olar, yankı bizim gürrün edişimiz yağlı, barlı maşkalılar da değil. Olar onun yağlı, çenden aşağı bay, ulu cayı ya da ulu maşini, ulu ähli zadı, in qımmat baha zatlardan bolmasa da, yönekey öy cayı bolup durup, şeyle bir ağzı bir, şeyle bir birlikle, biri birine olan söygüle, biri birine yıkılsa turuzup, biri birine kömek ediyen maşkalı ocağını, hem işe üç gezek günün devamında bilelikte oturup iyi biçip, her gezegem iyi biçen vaktinde ene ata çağlar biri birbirlen gülüşüp, değişip, gürrünleşip, katnaşık edip, iyi biçip, şeyle maşkalılar gören vaktinde, onda hakikattanım yüreğin şahatlıktan da oluyor. Olara mengzeş olmak isteyen. O tayda yaşayış var. Koy olar aydalı bay, yani barlı adamlar değil. Ama o tayda yaşayış var. Doğru. Ne edecek yani muzey yağlı, öyünü şeyle bay edip, kaşan edip kurup, ama onun içinde yaşayış olmasa, katnaşık olmasa, birlik olmasa, onda ol hakiki maşkalı ocağı bolmaya. Men için, men yüreğime yakyan zat, o yöneköy olsun, ama o tayda yaşayış olsun. Hudayın koyan, yani planlaştıran düzgünleri olsun. Maşkalı ocağı olsun. Az olsun, ama saz olsun. Şeyli zatları Huday, benim yüreğim arzu ediyor. Beğeniyen şeyli zatları gören vaktimde. Ama enecan nehli fikir ediyen, maşkalı ocağı öz-özünden dörep biler mi? Hudayı tanımayan maşkalılarda hakikattan Hudayın isleyişi yağlı, Hudayın erkine göre maşkalı ocağı bolup biler mi? Yok. Öz-özünden dörep bilmeye ol. Eğer kaçanda köp yerlerde men eşitişime göre, köp maşkalılarda duşanımda, olar maşkala parahatlığını, rahatlığı, dıyınçlığı, söygini Hudaydan değil, başka yerlerden gözleyerler. Olar katı ters yollardan, Hudaya karşı yollardan gözleyerler. Yani mesela çünkü köp yerlerde palatyanlar var, onlara gidecek diyeler, onlar belki bize kömek eder diye, kimdir biri başka bir yerlere gidip plan yerde plan adam varmışsın, ol geleceği bilyenmişsin, ona baracak, belki olmana diyer ne dip men parahatlığa, iyi oların öyümde nekili maşkalı ocağımda rahat yaşarın diyen çıkalgaları, yolları gözleyerler, ama Hudayın islegi değil bu. Doğru. Hudaya inanmayan adamlar içindeki boşluğu ya da maşkala birligini, maşkala ocağındaki birliğe baktı, başka yerlerden gözleyerler. Başka yerlerden gözleyen yerleri de onlara hakiki doluluğu vermeye. Şoň için maşkala Hudaysız, yani eri de, ayalı da, çağları da hak Hudaya, Rabbimiz İsa Mesih'e iman etmedik. Maşkalılarda köplençi borç yağlı yaşayış görüyen. Olar durmuş kuryalar, duyguları esaslanıp, maşkalı kuryalar, ondan sonra çağlar oluyor. Sonki yaşayış, dine çağlar için, ya da birine sen ayal borcunu yerine yetir, sen erkek borcunu yerine yetir. Bütün yaşayış birinden borcunu talep etmek bilen geçiyor. Ke vaktlar kamil adam yok doğru değil mi? Eğer öz borcunu yerine getirmeyen vakti ayalı qaharlanıyor, ayalı borcunu yerine getirmeyen vaktinde nahar pişirmeyen ya da vaktinde kirini yumadık. Umuman aydan vaktinde her bir adamdan kemçilik gözlesen tapıp bolyan zat. Doğru. Eğer dine borçlara esaslanıp, dine çağalar üçün ne ilaç, indi şular çağalarımız var deyip yaşayan yerde yankı maşkalı ocağı Hudayın planlaştırışı yağlı bolmaya. Hemişe birekten talep edip,
borcunu yerine getirmegini talap edip ýaşaýan. Olam wagtyň geçmegi bilen adamlary ýadatýar. Hawa. Soňam ýanky Hudaýa ynanmaýan maşgalalarda ýene bir başga tarap kynçylygy, olar ýanky Hudaýyň Guran düzgünini bilmeýärler. Hatta öz borçlaryny da dolulygyna, näme meniň maşgaladaky rolum, meniň maşgaladaky borjum, Hudaýyň baňa beren borç rolu näme diýip, erde ayal da çağalar da bunu bilmeýärler. Doğru. Şoň üçin bilmezliň netijesinde de näme? Kim näme kellesine gelse yerine şeýle edibem ýaşaýa, soňunda da hemişe dawa, jenjel, şeýle zatlar maşgalada höküm sürýär. Doğru. Aslında Hudaýyň islegi, Hudaý hemişe tapşyryk berip adamlara yol görkezýär-de. Hudaýyň tapşyryklaryny, buyruklaryny berjäi edende är üçin hem aýalyňy söý. Aýaly bolsa Hudaýyň beren tapşyrygy äriňe boyun bol diýip Hudaý tapşyryk berdi. Haçanda şu iki tapşyrygy ýerine ýetireninde men pikir edýän bir ýeňil bolýar. Maşgalany dowam etdirmäge bile ýaşamaga. Köp sag bolun Batyr. Gepleşigimizi ýene geljekki gepleşiklerde maşgala barada gürrüňimizi dowam ederiz. Ve kadırlı ýyldaşlar, geljekki gepleşiklerimizde doşýança hoş sag bolun.